Sen okul büyüdü, yeke kaldı, ondan men bolya. Bir polisiye oğlunuz görüp gelin deyip üyünüze uğradır. Oyde adam yok, jay avattur. Koy çağırırım tezden tanısınlar. Men oňanalmaýan. Siz näme bu tapardan kimdir birini galdyryp bilen dokmy? Bağışlan ol men beýtmäge hakkym Kimdir birini gaýrat edin diýmäginiň hakyňyz bardyr. Şonu şeýtmäginiň hakyňyz bar. Bağışlan men. Siz kimdir birini ýagdaý düşündirip haýyş etdiň? Olar kevinin ýagdaýyny bilip gelmek üçin polisiýe berjekler. Oňa da şükür. Bar uçur hyrynyny kıyın. Chicago'da ýokmy? Chicago'da, New York'da hiç ýere ýok. Bar bil satylypdyr. Hususy uçurum ýokmy? Bağışlan biz onu bilemiz o. Olum bir de edip bileceklerdi. Olar bir de anını onu uçurup bilerdi. Anna güni iki gün garaşmalymy? Edeydim. Çağılır turnuktular, senim turnuktun. Bir yerde oturup bilin eden işimiz olmaz. Oru gidip şorordunan polisiya can etler. Ondan olarım bir de can ederler. Peter öýdük Kevin'im ýököýdi. Bu ýerde gowganmaly bolsa dige uçarda gowganmaly. Hanım, biz elimizden gelen barda eder. Eger siz şu ýerde galmagy niýetiňizde döwen bolsa, siz garaşyny owata ýazyp biler. Belki kimdir bir bilerden tapşyryr. Ana şu bolýarmy? Howa bolýa, men garaşy. Men seni göresimä gelir. İçin ıskırma. Bayramın kutlu bolsun. Gördüm bir ýetýärmegin. Bolýa, görüşýänçä koş. Please come home for Christmas, 'cause I'll be happy Christmas once again. Men suwa düşdüm. Bedenimiň bar ýerini, aýratynam aýagymyň barmaklarynyň arasyny sabırlap ýurdum. Öňki hiç açan beýtmändim. Saçymy goýalpylatmak üçin men kellämi ýüride çykan balzam şampun bilen ýurdum. Diş çötküsini iş tapıp bilemoksa, ýöne men gezmän çykan wagtym hökman täzedin tatyn alarym. Eger muny bir düşünmedik hata etmeden men ýagdaýym ýerbetde ýaly. Beyzbol logo yelim alış çalış için karta.